Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde başlaýarys. Eferde siz bilen men Sähra. Türkmenistanda benzinin bahasynyň ýokarlanmagynyň fonunda yerli firmalar tarapyndan öndürilen süýtgatyk önümleri ortaça 100% gymmatlady. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, bu gymmatlamany soňky 2 güniň dowamında paýtagtyň bazarlarynyň hususy we döwlet eýçiligindäki dukanlarynyň ählisinde görse bolýar. Ayazavı atlı ayran onun da govrumi yarım litre olur. 1 manat 30 tengeden satılan olsa edil sul 3 manat 50 tengeden satılıyor. Ya da gönüllü atlı ayranın da govrumi yarım litre olur. 1 manattan satılan olsa hazır 2 manattan satılıyor. Smetananyň içindäki agram taýdan az yerleşýän 250 gramlyk gapda yerleşdirilen smetana ol 3 manatdan satylan bolsa häzir 4 manat 55 manatdan satylýar. Dip Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Onuň sözlerine görä süýtgatyk önümleriniň sowdasyny edýän söwdegärler agdalýan önümleriň gymmatlamanyň sebäplerini benziniň bahasynyň ýokarlanmagy bilen düşündirýärler. Elin firmasy bir Türkmenistanyň Mar vilayetinde yerleşýär. Mar vilayeti bilen paýtagtyň aralygy ortaça 400 kilometreden. Ýa-da bolmasa süýtgatyk önümlerini öndürýän gönüllük firmasy bir Tezen şäherinde yerleşýär. Tezennin uğradylan süýtgatyk önümleriniň Aşgabatyň bazaryna gelip düşýänçe bir tarapyna 250 kilometr semedi altylygy ýol geçmeli bolýarlygyny gurrun berýärler. Dip Bugaýew Aşgabatyň Mir bazarynda süýtgatyk önümleriniň sowdasyny edýän telekeçilere salgylanyp gurrun berdi. Galy bersede telekeçiler häzirki bahalaryň soňky gymmatlama bolmadygynyň ähtimaldygyny, sebäbi fevral aýynyň ahyrynda agdalýan firmalaryň öz öndürýän süýtgatyk önümleriniň näçe düşýändigini we olary paýtagtyň bazarlaryna ýetirýänçe edýän çykdagylaryny gaýtadan hasaplap, bu ady garytlaryny täze narh kesitlemegi gödöňünde tutýandygyny aýdýarlar. Bu aralykda ýurdun Demiradyk welaýaty Daşowda un bilen baglanyşykly meseleniň barha ýitileşip, dukanlaryň öňünde adamlaryň uly nowatlarynyň we başabaşlyklarynyň emele gelendigine Azatlyk Radiosynyň bu welaýatdaky çeşmeleri habar berýärler. Daşow şäherine unuň üstünde uly nowatlar dawalar bolup dur. Adamlaryň basabaslygynyň ýaňa uny dukanlara düşürip bilmän, un maşinlarynyň ýygyny gaýdýan ýagdaýlar hem bolýar. Adamlar un ýetmez öýdüp, bir-birinden öň aljak bolýarlar. Sebäbi öň un ýetmän adamlaryň aglabasy elboş öýlerini gaýdypdy. Dip Azatlygyň adynyň eferde agdalmadygyny soran çeşmesi gurrun berdi. Onun aýtmagyna görä döwlet dukanlarynyň jogapkär işgärleri her gün belli bir möçürdäki unyň satylmagyna ruhsat berilýändigine, şondan soň indiki gün başlanýança ýaşaýjylara unyň satylmaýandygyny hem duýdurýarlar. Ýatlap geçsek 1 fevralda ýurtda benziniň bahasynyň 50% gymmatlamagynyň ýygyny, unyň bahasy hem barha ýokarlanyp, ol käbir sebetleriň şol sanda paýtagtyň hem dukan tekçelerinden ýitirim bolup başlady. Mundan başga ýurtda un, süýtgatyk önümleri bilen birlikde hususy eýçilik transport serişdelerinin adyk önümlerinden etin ve plastik kaplara kaplanan suwun bahasy hem ortaça 70% gymmatlady. Galy bersede Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi kursuny 3 manat 50 tenge möçüründe saklap galýan mahaly soňky günlerde onuň gara bazardaky narhy taryhda rekord derejesine ýetip, ýurdun käbir regionlarynda 13 manatdan hem aşdy. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýokarda aýdylan gymmatlamalar we olaryň ilata ýetirýän täsirleri barada ilat köpçüligine häzirçe düşünürşýärdi, maglumat bermän gelýärler. Munyň deregine resmi medeniýeti ýurdun bede wady bilen ösýändigi barada ýygyderli reportajlar görkezilýär ýa-da çap edilýär. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sähra dowam etdirýärin. Lewap vilayetinde internetten peýdalanýan ýaşaýjylar VPN we Siphon proxy serverler arkaly Türkmenistandaky petikli saytlara girjek bolanlarynda özleriniň Wi-Fi internet ara baglanyşygynyň kesilýändigini aýdýarlar. Biz VPN we Siphon proxy serwislerinden peýdalanjak bolanymyz üçin Wi-Fi'mizi petikleýärler.
Men düşünemmok. Eger biz internetten peýdalanyp bilmejek bolsak, onu näme üçin her aýda 100 manat töleýäris? Dip adynyň efirde agdalmadylygyny soran Liwaply dinleýijimiz aýdýar. Onuň sözlerine görä özi ýaly Wi-Fi internet hyzmatynyň peýdalanýan başga-da ençemi Liwaply ýaşaýjy Liwap Telekom edarasynyň tehnik bölümine jaň edende olaryň ählisine proxy serwerlerinden peýdalanylmaly däldi barada bir meňdeş jogap berilýär. Men operatora jaň edenimde degişli resmiler maňa we meniň ýaly internetten peýdalanýan beýleki ýaşaýjylara VPN-iň işlemeýändigini we onu ulansoň Wi-Fi-iň öçürilýändigini aýtdylar. Dip Liwaply ýaşaýjy gurrun berdi. Adatlyk radiosu bu mesele boýunça Liwap Telekom edarasy bilen habarlaşanda bu maglumatlary ne tasdiklatmak, ne de inkar etdirmek başartdy. Ýöne bu maglumat proxy serwerler arkaly petikli saytlary girjek bolýan aşgabatly internet ulanjylarynyň Wi-Fi internet ara baglanyşynyň kesilýändigi barada peýda bolan habarlardan bir hepde gowrak wagt soňa gabat geldi. 29-njy ýanwarda Adatlyk radiosu bilen habarlaşan we atlandyrylmadylygyny soran aşgabatly talip özüniň Aşgabat şäher telefon ulgamynyň internet hyzmatlarynyň peýdalanýandygyny aýdyp, proxy serwerler arkaly ýurtda petikli Facebook, Instagram ýaly sosial ulgamlaryna girjek bolanda internetiniň kesilendigini gurrun beripdi. Şonu ol bu bökdönçlikler bilen baglanyşykly Aşgabat şäher telefon ulgamynyň tehnik bölümine jaň edendigini we degişli resmiýetiň özüne siz näme proxy ulanýarsyňyzmy, ýene ulansaňyz internetiňizi düýbünden kesersiz diýip haýbat atandygyny aýdypdy. Türkmenistan media adatlygyna gözegçilik edýän halkara guramalarynyň ýyllyk hasabatlarynda ýyldan ýyla iň ýaramaz görkezijilerde ýerleşdirilip, Prezident Gurbanly Berdimuhammedow serhetsiz reportyorlar guramasy tarapyndan internetiň ganym düşmany diýip atlandyrylýar. 2007-nji ýylyň başyndaky prezident saýlawlary kampaniýasy döwründe Berdimuhammedow ýurdun ilatyna internet elýeterligini wada beripdi. Emma muňa garamazdan Türkmenistan dünýäde öz ilatynyň internet ulanmagyny iň kän çäklendirýän ýa-da ýeterlik mümkinçilik döretmedik döwletleriň hatarynda agdalýar. Birleşen Ştatlarda internet hyzmatlary boýunça ýürüteleşdirilen Akamai Technologies guramasynyň dünýä ýurtlarynda internetiň ulanylşy we elýeterligi boýunça geçen ýyl çap eden soňky hasabatynda Türkmenistan öz ilatynyň internet elýeterligini 20%-den hem aşagda saklayan ýurtlaryň arasynda agdalýar. Geçen ýylyň oktyabr aýynda Russiýanyň habar terişdeleriniň Yamobi internet proýektiniň analitikleriniň geçiren barlyklarına talgylanyp beren maglumatlaryna görä, Türkmenistan internetiň gymmatlygy boýunça 100 ýurtdan 97-nji orunda ýerleşdirildi. Türkmenistan iň haýal tizlikli we iň gymmat internet bilen birlikde interneti juda çäklendirýän ýurtlaryň arasynda hem agdalýar. Ýurtda Facebook, Twitter, Kontakt we Instagram ýaly sosial ulamlaryň we garaşsyz maglumatlar çap edýän şol sanda Adatlyk radiosynyň web saytlary hem petikli bolmagynda galýar. Türkmen resmiýetleri Türkmenistanda informasiýon internet saytlarynyň petiklenýändigi baradaky maglumatlar reddedip, diňe pornografiýa maksatly diýip häsiýetlendiren saytlaryna girişleriň ýapylýandygyny öňe sürýärler. Adatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Adatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepler Adatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atsyl we gepleşiklerimi dowam etdirýär. Balkanava şäherinde 120-niň bazary diýilen bazardan telekeçileriň başga bazary Balkanawadyň düzmergen diýen bazaryna mejburi göçmekler talap edilýär. Mar welaýatynyň ýaşaýjysy telekeçi Sonogulyň aýtmanyna görä, ulinde 20 ýyldan gowrak wagt bäri Mar welaýatynyň Balkanawada gatnap ownuq sowda bilen meşgul bolýar. Mar welaýatynda işgärleriň aýlyk gülükleri wagtynda berilmeýän ýyllary günüzerany üçin Balkanawada sowda etmäge gatnap uğradyk. Ol ýyllar ýurt boýunça aýlyk gülük berilýän Ýeketäk welaýatyny witga döndürýän Balkan welaýatydy.
Şunça ýyllaryň dowamynda welayatlardan hem de Aşgabat şäherinden gelip Balkanawa şäherinde töwda eden telekeçileriň sany birnäçe esse artdy. Telekeçiler hususy jaý eýelerinde kirene jaýlarda ýaşap, esasan hepdäniň 2 gününi, şenwe hem ýeşenme günlerini Balkanawadyň bazarlarynda oturup töwda edýärler. Hepdäniň arasynda olar öz öýlerine dolanýarlar, diýip ol dowam edýär. Emma şeýlerin dowamynda bizi ol wazardan bu wazara göçürip galyp ankamyza aýladylar. 20 ýyl mundan özel dağ wazary diýip Balkanawadyň gaýratynda bir wazardan bize ýer görkezdiler. Şol ýyllar günortany çelle dağ wazarynda oturýardyk we günortandan soňra 120-niň wazar diýilen bazara geçýärdik. Ýerden 120-niň bazarda bize oturmagy ruhsat berilmeýärdi. Nämemişin dağ wazaryny bir telekeçi gurupdyr. Onuň çykaran çykdaýjysyny ödemek üçin töwdägärler dağ wazaryna baryp töwda etmelimişler. Çykdaýjy edipdir diýer ýaly dağ wazaryna hiç bir amatlyk hem ýokdy. Açyk meýdanda her kim günden goranmak üçin üstüne saýa edinip gün görýärdi. Bir sebäp bilen ýanky wazar ýapmak kararyna gelinende satyjylara 120-niň bazarda oturmagy ruhsat berdiler. Az wagt geçenden soňra nar bazar diýip bir bazara geçmegimi talap etdiler. Soňra 10 ketazyň bazar diýip başga bir bazara geçmegimi talap etdiler. Emma töwdägärler 120-niň bazaryny özleri üçin amatly görüp, her täze bazar açylanda 120-niň bazarynyň gitmejek bolup, gara güne galýardylar diýip sonugul aýdýar. Aralykda 120-niň bazary diýilen bazara abatlap, ol ýerde dukanlar gurulypdyr. Welayatlardan gelen telekeçileriň dukanlary arendasyna alyp töwda edýärler hem bar. Eň esasy zat bolsa, şenwe hem ýeşenme günleri welayatlardan gelen telekeçiler öýlerine dolarlarynda olar geçmän galan harytly sumkalaryny bazardaky dukanlarda goýup gaýdýandyklaryny aýdýarlar. Bir rahat günümüz vardy. Indi bolsa biziň düzmergen diýen ýerde gurulan wazara göçmegimizi talap edýärler diýip özüni aýna diýip tanıştyran ýene bir telekeçi söhbetdeşige goşulýar. Düzmergende gurulan bazar diýselerim, ol ýerde hiç bir amatlyk ýok. Bazar diýip bir tozap gatan boş meýdanda az-ulak ýer tekilläp, daşyna haýat aýlapdyrlar. Onuň içinde ýagyndan günden goranar ýaly saýa hem ýok. Harydyň goýar ýaly ammar hem ýok. Hatda harydyň alça görkezmek üçin haryt goýar ýaly tekçe de ýok. Ýöne açyk meýdanda ýere düşük ýazyp, harydyň ýere goýup özüňe merde oturup söwda etmeli diýip aýna aýdýar. Telekeçileri göçmäge mejbur edilen bu düzmergeniň bazary diýilen bazara barar ýaly avtolog gatlygynyň hem ýoly goýulmandygyny, harytly sumkalar bilen takdy tutup ol ýere aşmaly boljak telekeçileriň görjek peýdalaryndan diýileniniň kän boljakdygyny telekeçiler alady diýendiklerini aýdýarlar. Bazardan soňra akşam düşlemek üçin ýene-de 120-nji kwartala gaýtmaly bolar. Ol ýerde düzmergen diýilen bazaryň goýunda ýatak jaý hem ýok diýip aýna aýdýar. Telekeçileri iň bir gynandyrýan zat bolsa, maşgala ekleçek bolup, ozaldan hem tergezdan bolup, bir welayatdan başga bir welayatda gatnap gören telekeçileri yerli resmiýleriň isleglerine görä islan ýerlerine kowalap ýörilmegi. Hormatly radio dinleyijileri, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalaýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündəligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türk işçilerine Türkmen ilçiliginde piket gurulmagy ruhsat berilmedi. Türkmenistanda işlen döwründäki zähmet haklaryny alyp bilmeýändigini aýdyp, Ankaradaky Türkmen ilçihanasynyň öňünde bir näçe gezek jemlenen türk işçilerine polis piket gurulmagy ruhsat bermedi. Türk işçileri Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň işgärleriniň söz beren möhlediniň dowamyna öz problemalary barasynda bir netije alynmandygyna näýelik bildirip 5 fevralda gaýtadan has giňerimli protesta geçirmek üçin Türkiýanyň paýtagtynda jemlendi. Ýöne bolup biljek protesta ýürüýüşi barasynda Türkmen ilçihanasy tarapyndan owalan haberdar edilen polis Türk işçilerinin Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň öňünde üýşmegine ruhsat bermedi. Türk işçileri bilen gepleşik geçiren raýat geyimli polisler Türkiýede başa barmadyk döwlet agdarylşygy synaşygynyň bäri dowam edip gelýän adatdan naşar ýagdaý düzgün sebäpli ýurtda protestalara, üýşmelenlere we piketlere ruhsat berilmeýändigini bildirdi. Ondan soň Türk işçileri Goloýdaky bir selgäkde jemlenip metbuata beýannamasyny okudylar. Evet arkadaşlar, buradaki toplanmamızın amacı 2 yıldır uğraştığımız, çabaladığımız, hala da paralarımızı alamadığımız İşteşler,
Biz bugün bu yerde 2 ýyldan bäri alyp bilmeýän zähmet haklarymyzy almak üçin gaýtadan jemlendik. Şu wagt içinde ençemegedek ilçihanalara we degişli dürli edaralara ýüz tuttuk. Hatda Aşgabatdaky yerli firmalar bize bergileriniň ýokdugyny bildirdi. Ýöne Türkmenistanyň telekeçiler bileşigi bize beren resmi namasyna yerli türkmen guruluşyk firmalarynyň türk işçilerine bolan bergileriniň hökman tölenjegini aýan etdi. Ýöne şu wagt içinde bir netije bolmady. Bizi diňe boş wagdalar bilen garaşdyryp güýmäp gelýärler. Bizini mundan meýlek Türkmenistanyň telekeçiler bileşiginden we beýleki degişli edaralardan hiç hili netije garaşmaýar. Bizini Türkmenistanyň prezidentinden kömegi garaşýar. Bizim problemamyzy diňe Türkmenistanyň prezidenti çözüp biler. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň türk işçileriniň zähmet haklaryny türkmen guruluşyk firmalaryndan alyp bermegine garaşýar. Türkmenistan devlet başkanımız. Biz ondan yardım istiyoruz artık. Azatlyk Radyosu bilen gurrundaş bolan Türk işçilerinden Ramazan bolsa, biz ve benim gibi 80'e yakın arkadaşlarımız, mimar, mühendis, tekniker, formen, emekçi, gurbetçi arkadaşlarımızın Ajaýyp bina atly türkmen guruluşyk firmasy Türk işçileriniň zähmet haklaryny tölemegi kabul etdi we häzir bu urda tagallalar edýär. Ýöne beýleki 2 firma näme üçin türk işçileriniň zähmet haklary barasynda Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň tagallalaryna gulak asanok. Biz oňa düşünüp bilemzok. Ýöne Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow türkmen guruluşyk firmalar Türk işçileriniň zähmet haklaryny töledýänçe biz metbuatda, sosial mediada we dürli ýerlerde çykyşlarymyzy dowam etdireriz. Türkmenistan Devlet Başkanı Sayın Gurbanuly Berdimuhammedow duyurana kadar sosyal medya üzerinden hakkımızı alana kadar bu davayı bırakmayacağız. Didi. Ýatlap geçmeli bolsa Türk işçileri 2 ýyldan bäri türkmen guruluşyk firmalarynyň zähmet haklaryny tölemeýändigini aýdyp dekabr aýynyň ahyryna Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň öňünde piket geçirip metbuat beýannamasyny beripdi. Ondan soň 18 ýanwarda Türk işçileri gaýtadan Türkmen ilçihanasynyň öňünde protesta gurnamak isleýänne Türkmenistanyň Ankaradaky dogly ygtyýarly baş ilçisiniň töwelasy bilen raýyndan gaýtarylyp 15 güniň dowamynda olaryň problemasyny çözmegi wada berendigi aýdylypdy. Adynyň anonim galmagyny isläp gurrundaş bolan bir türk işçisi Näýlelikleriň Azatlyk Radiosunda eşitdirilmeginden soň bergili 3 türkmen firmasynyň biri bolan Ajaýyp bina atly türkmen guruluşyk firmasynyň öz zähmet haklaryny töläp başlamaga razy bolanyny aýan etmek bilen işçileriniň adyndan Azatlyk Radiosuna minnetdarlygyny bildirdi. Sözü jemläp aýtsak, Azatlyk Radiosu ada agdalýan beýleki türkmen guruluşyk firmalarynyň bu ýagdaýlar barasynda nähilidir bir kommentariýa alyp bilmäni üçin olaryň adyny efirde tutmakdan saklanýar. Azatlyk Radyosu Telegramda. Bizi Azatlyk Radyosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk Radyosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepler Azatlyk Radyosu. Eferde habarlar gündəligi bilen men Şaýmerdan Olumrady kabuldan. Awgan türkmenleri hem öz çağalarynyň ilim bilimli bolmagyna aýratyn üns berip başlady. Ýokary okuwny tamamlan ýaşlaryň sany hem barha artýar. Okuwçylara ýardam etmek boýunça Türkiýede ýaşaýan türkmenleriň wekilleri Ýüpek ýoly adynda bir gurama döretdi. Ýüpek ýoly guramasy tarapyndan okuwçylar ýatak jaý bilen öpçünedilýär. Hemem Ýüpek ýoly guramasynyň okuw merkezlerinde ýaşlar ýokary bilim alýar. Hormatly radio dinleyijiler, Ýüpek ýoly fondunyň başlygy Mustafa Kemal Maksym bilen söhbetdeşligi size höderlýär. Ýüpek ýoly bünýadyny guradyk. Ne bizler awaldan bäri bu işe bünýady iş tejribemiz bar. Ol bilen Şubargandan 2 tane leýliýe açdyk. Birisi 40 kişilik, birinji leýliýemiz, ikincisi 60 kişilik. Bunların içinde biz de Afganistan hem için açtık. Yani Afganistan halkı için açtık. Yöne şimdi biz hususan Türkmen halkımız köp izah aldı. Bu talim terbiyede, eğitimde köp izah aldığı için bizler köplek Türkmen mutalim olsun, muhasib olsun alıyız. Sonra Meymene'de bir leyliye açtık. Kabil'de bana da açıp oturuyorsunuz. Siz leylede mihman oturursunuz. Afganistan bilişiniz yani 30 yıldan beri şu uruşu, işcancalığı, bizlerin de maksadımız şu Türkmen Özbek hem Afganistan yigitlerini okulu etmek. Mektep internatını açmakta size insanperver kuramalar tarafından yardım boldu mu?
Indi biller bu zamana kadar hiç kimsenin yardım almadık. Biller bu dünyadan nereden geliyor ben aytıp bereyim size. Biller Türkiye'de bu işi 25 yıldır merşi işleteceğiz. Türkiye baran Afganistan'ın mahasseleri bolsun ya dünyanın gelen oğlanlar bu biller kömek ettik, yardım ettik. Afganistan'daki oğlanlar o tayda geldiler. Şu oğlan okudan oğlanlarımız bir yere geldi. Bazı vekil bolanlar var bizim oğlanlarımızdan. O son gümrük müdürü bolanlar var. Mahkemede işleyen oğlanlar var. Bunların hemmesi billere kömek edip yardım et. Kette Bible Türkler iş adamı diye ticaret bolan oğlanlarımız var. Yani bu 100'e yakın Türkiye'den okuyup gelen oğlanlar hemmesi kette çökülere iyi bollar. Bu son billere maddi manevi işler yardımcı bolýar. Yani biz hala bu zamana kadar resmi bir kuruluştan yardım alamız yok. Türkmen okuwçylary barmy mektep internatynızda? Zaten biller Türkmen oğlanlar %70'den goýragy Türkmen. Şıbrağan Leyliyesinde bolsun, Meymene Leyliyesinde bolsun, Kabil Leyliyesinde bolsun, hemmesinde Türkmen oğlanlar köpürägi. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk Radiosynyň Adna Klasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup Azatlyk Radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk Radiosy habarlar gündeligini dowam etdirýär. Eferde siz bilen men Araz Perwiş. Siriya hökümeti gowaglançylaryň kontrolündaky etraplarda ýene kimiki ýaraglardan peýdalanypdyr diýilýän gürlüňler hakda BMG'nin hawpsuzlyk keňeşine Orsiýet bilen Birleşik Ştatlaryň arasynda çekilişik turdy. Birleşik Ştatlaryň elçisi Nikki Haley 5-nji fevralda Orsiýety Prezident Beşar al-Asadyň goşunynyň gowaglançylaryň elindäki günnäwar gowtada kimiki ýarag ulanyp ulanmady hakda barlyk geçirilmegini bökdemekde aýplady. Onun bellemegine göre kimiki ýaraglaryň geçen hepdäniň aýagyna ulanlandygy hakda pida çekenleriň onlaşasyndan alynan açyk subutnamalar bar. Orsiýet bu beýannamanyň kabul edilmegini, ýagny Siriýaly çağalaryň xlor gazynyň boğulup ölýändiginiň ýazgarylmagyny gijikdirdi. Bu geňeş Siriýanyň kimiki ýaraglary ulanmagy bes etmelidigini aýdypdy. Emma olar ýene dowam etdirýärler diýip hile aýtdy. 2015-nji ýylyň sentýabr aýyndan bäri harby operasiýalar bilen Asady goldap gelýän Orsiýet bolsa bu aýdylýanlary töhmet diýip reddetdi. Orsiýetyň Birleşen Milletler Guramasyndaky elçisi Vasily Nevensiýa esasy maksadyň Siriýa hökümetini kimiki ýara olanlykda garalamakdygy bize bütünlüği aýdyn. Muny kimleriň edendiginiň entek anyklanan ýeri ýok diýip gaýtargy berdi. 5-nji fevralda Geýşlik Amerikanyň Döwlet Departamenti bir beýannama çykaryp, Siriýa güýçleriniň büyügine raýatlary gorkuzmak üçin xlor gazyny ulanandygy hakda gürrüňleriň gaýtalanmagynyň Birleşik Ştatlary aşa aladylandyrýandygyny aýtdy. Beýannamada aýratynda geçen 30 güniň içinde 6 öjümde kimiki ýara ulanandygy hakda subutnamalaryň bardygy aýdylýar. Çekeleşik iki tarafın arasında bolýan şular ýaly aýplamalary we reddetmeleri şöýlendirýär. Mysal üçin öten noýabrda Orsiýet Siriýada kimiki ýaraglar bilen amala aşyrylýan höjümlere kimleriň jogapkärdir hakda BMG tarapyndan barlyk geçirilmegi baradaky taslamany veto edipdi. Siriýa kimiki ýaraglary ulanandygyny bir syhly inkar edip gelýär. Baýlaşy tabar 2015-nji ýylda ulanlan zäherli gaza Islam Döwleti adly ekstremistik toparyň jogapkärdigini anyklapdy. Orsiýet uruşyň tutuş dowamyna Asady diplomatik taýdan goldap, hawpsuzlyk keňeşine özüniň hemişelik agdarlygyndan peýdalanyp, girdýän vetolary bilen onuň hökümetini halkara derejesinde edilmeli basyşlardan gorap geldi. Moskwa şeýlem 10 miňlerçe adamyň helaklenmegine we milyonlarça adamyň öý owlaryndan juda düşmegine getiren konfliktde uruş meýdanyna Asada arka durup 2015-nji ýylda hökümete garşy güýçlere hawa kampaniýasyna başlady. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.